Bugün nohurda täräýdimiň syomkasy boldy we şol günden size görkezmek diledim. Ýerden sagat 8-de biz ýola tarap ugradyk we şular ýaly nohura geldik. Görnähili tebigatyň owadanlygyny we söýgü dagyna geldik. Soňra bolsa syomka düşmeli ýermide geldik we men geyindim. Başda gün çykanok diýip gynandım, ýöne soňra gün çykdy bolyn. Hawa ysy bolup başlady. Onda da şular ýaly işledik. Men bu işimde milliligimizi öňe çykarjak täzelik etmek isledim. Sebäbi biziň milliligimiz, biziň baýlygymyz. Bu täzeligim sizin üçin gyzykly kliplerim biri bolar diýip umyt etýän we iň soňunda üýşüp şular ýaly iýmişdik. Soňra bolsa ýygymaza gaýtdyk sebäbi bugün men toýum bar we ýetişmeli. Sagaman toýmada da ýetişdik, sagama sogduk. Günümüz hem şeýle geçdi. Halan bolsaňyz like basma